Biz öz medeniyetimiz we sunwatymyzy ösürmäge goşan adamlarymyza gonmaga haklydyrs. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow. Senin duýduň iýdim, manyň iýdim. Galplygam etmedim, Hudaýa şükür. Käte göge gallym, kä gökden innim. Emma hiç şitmedim, Hudaýa şükür. Gurban Nazar Ediýew. 1975-nji ýylyň sentýabr aýynyň 29-y. Krasnodar. Ha, geldiňmi? Hawa mana geldim. Ýygnak ýene häzir 10 minut toňtor ýa. Onu soň mihmanhana baryp zatlarymyzy alyp gün demir ýol menziline gidibermeli. Şey diýsene. Bu petekleri nädip tapdyň? Gurban Nazar aga men ökman Aşgabatda barmaly diýsem, ol maňa öz peteklerini berip goýberdi. Oň öz nädip gaýtjakka? Bilmedim. Ol maňa men alad etme köşük. Men özüňi özüm görürni aýtdy. Ay, oňar bolsa onu ýöreberin. Dünýäni giňliginde bolup bilseň şonça bol, bu dünýäňe mahsus ähli zatlaryň senden sowlup geçmeýärne monça bol. Erwet bor bu bağlar geçti deňden, bu ýagyşlar seniň üçin ýagmasa, bagy iki ýana bulany tupan, zerur çygy ýüzleriňe degmese, gyýhulyp kesip gitse deňden, ördökleriň ýyllar kimin hatary, seni gowgamasa beýik ýaşaýsyň. Çözülen hem çözülmedik matali. Şoň üçinem fiiliniňe dünýäni, ödüň hakda, goňşyň hakda pikir et. Bu dünýäge mahsus ähli zatlaryň senden sowlup geçmeýärine şükür et. Irrak geläýdi diýdi. Ha ýok, tüýs wagt şu wagt. Häzir adamlarym üç başlar. Gurban Nazar näetdik? Bilmedim. Ol neme? Moskwadan gelen mihmanlar bilen dämese? Bolýar. Başgulaga ýok. Men molamda kakymdyr ejemden emmeter. Atam himmet molla belenipdir. Ol maňa kuren obam kurenläm diýip şo gaýtalar ýörer eken. Bütün oba ilgün himmet mollany utlapdyrlar. Sebäbi obaň ýagşy ýamanma. Ilegine ýüregi bilen berilen molla her kim öz buýtançlaryny beýan etdirler. Men atamda zehin ýokdy üýt köşük. Ýöne öz kärini ýürekden söýdi. Gaş bilen diýwalan goşuny goşup, kümüşdür gyzylyň nikasyny gıydy. Salam aleykum. Wa aleykumussalam. Atamyň sarpasyny saklady millet, olam il sarpasyny saklady gelli. Bir eline hayır, birine sunwat, şeýde bol şatlygyň şahyry boldy. Men kakamda zehin ýokdy üýt köşük. Hünär däl borjuny ýürekden söýdi. Düşman gelenine ençe ýurdaşyp, ol öz takdirini meýdana goýdy. Kakasy sallançak bolsa rahat ýatardy. Ma, tallançak. Ýene nuruna çykaýyn.
Nämeler päk dünýäde, çağa doganna päkdir. Bağlar miwe bişenne, başyn egenne päkdir. Nämeler päk dünýäde, güneş galanna päkdir. Ene seher çağasyn güde sylanna päkdir. Nämeler päk dünýäde, dünýe yatanna päkdir. Dayhan çişen tohumy yere atanna päkdir. Anezen. Ece, men mektebe barýan. Kürün obam kürün näme meniň. Häzir men sen agdyňy tüýji dörýäli. Goýuzy kişmişem bereýin. Aşşy ýöňe balam. Tuöleme. Berekella. Nire var ýadyň balam? Okuwa. Okuwamy? Hawa. Ýaşly algyn balam. Bolýar. Hay tuöleme. Sen meniň kürün obamsyň, edi balam. Şeytün, goýza kowun bomy? Berekella, döwletim däbi. Kalkın bir daha yürüdük. Tagaman barıň balam. Yürü oğlum. Oğlum, ağrıma da. Bar olacak. Bar oğlum şu yumurtkalar ekipde yerine koy. Borma oğlum. Dögäýmegin, bolýarmy? Bar. Baracı. Oğlum, Hawa ata. hani gel bäri. Bar oğlum, bar. Gata odun etip ýasapsyň ata. Maňa da ýasamany öwredersiňmi? Elbetde oğlum. Garra taňa maňa öwredipdi. Menem sen kakyň öwretdim. İnşallah saňa öwrederin bolýan ha demekde bolarsyň. Ine muny nenen görýän oğlum? Gowa ata. Munyňa gata odun bolupdyr. Owadanmy? Hani saýt otmaly oğlum. Kaka. Koç oğlumdur oy, koç oğlum. Okuw var ýa-mı? Hawa. Bugünem beşik getirirdiň ha? Hawa. Ataň da öýdümi? Hawa ýa. Bolýar oğlum. Bar. Yaran moğlumyň sapagyna siňe uşda da bildirýärdi. Biz okuwçylar Eýmillaman doňan ýaly bolup 45 minut oturýardyk. Oň sapagy biziň üçin syýlagdy. Ol urşda bolup yaralanyp gelipdir. Ýöne ol men kakamy çakdan aşa goýarýardy. Urşuň ýogul gazabyny oň ýüzüne seredende de bilip bolýardy. Oňka halatlarda şarpykdadyra ýanyglygam bardy. Hömmeli seýleýär. Sen kakaňa şol köne däpde surlar bilen ýaşap bilen köne pikirlere uýan adam. A sen ýaly moýlumlardan bolsa, ýaş nesillerimiziň köne düşünjeleriniň ýerine täze ruhdy tere berme talap edýär. Sen näme bu zatlardan habaryň ýokmy? Ya bilen ýokmy? Kurban nazar. Sen nire seredip otuyorsun? Ay ýok molum, ýöne garaýyp durun. Men ýaňy ştaýda näme gurrun berdim? Bilmedim molum. Hayran galaymaly. Çorba çıkacak diyecektin. Bir ganimadı diyecektin. Hey! Edidir. Sen meni eşdiýäňmi? Hawa molum. Hiç elim maranakta. Bir
Ganimady, çorba çıkayacak diyecektin. Ünüslürek bolaytana. Bolyam ölüm. Yaran muğullumun bu aýdýanlary dogry. Muğullumlar käýýese sebäpsiz käýýän däldirler. Onu soňam bular biziň gahrmanlygymyz ahyry. Ata, O wala. Daňatya, gün ýaşya, güneş ýaşmaýa. Oğlum sen kitabyň goý, şunu aşağı düşüreli. Yıldız ötüşe, emma ötüşmeye alem. Aylanay Adam beýler ölýär, aklaşak. hiç ölmeye adamzat. Bağ uğraya, tokuy yaşaya alem. Geliber terap bolla köşek. Aylanay beýlerek. Hümmetifleriň başgalasyny. owu. Ma, Oğlum, Hümmedow Ediz. Owa. 23. Leytenant, Dinleyen. otur. Bu kim? Hümmedow Ediz. Hummedow Ediz. Ha, Hummedow Ediz. Sen şol dinaryň oğullymy? Bu şol kakasy köne dep desturyn ýaşap ýören ziyanly düşünjeli adam oğullymy? Seni biz näsek? Ha, Garabogada uğradypdyk, şeýlem. Hut şeýle polkovnik. Kükürtlerde iýberäýipdi diýär. Hut şeýle. Inni sen nira yollasak? Şu Hummedow Bektaş'ta boldumy? Yok, bolmady. Belki seni Bektaş'a uğradars. Men kommunist. Partiýany ýyra uğrasa şo ýere gidiberer. Yer bolýardy. Polkovnik Şpovalov dinleýe. Hawa? Dinleýän. Hut şeýle. Baryan. Sen leytenant. Ulagatyan. Jogapkärçilik öz suňalda muňa degis hat petekler resmileşdirdi. Şuň özüne uğrat. Men gittim. Bolýa. Siz komandir. Madama bize görüldüňiz. Siz bize hemişe nusgadyňyz. Siz hakyky kommunist. Ýöne näme?
Gynansak da bir zat hakykat. Men sizi kükürtlä uradyň. Köp wagt geçmänkä ýene ýygyňyza çagyryz. Bolýarmy? Bolýarmy, komandir? Ruhsat hatyny taýynla. Görköz. Dur. Atın örköz. Ben şu tawy saklap oňurýan takallar ömrüňe dok bolsun. Bolýar. Bolýar takallar. Sag ol. Bilýän ýyl dolanyp asarlar geçer. Bulutlar göçerler, çöller de göçer. Şonno damja dönsem bolar bir kärim. Men elmadam teşneleri gözlärin. Eger bağa dönsem bolar bir kärim. Men insany saýa salmak islärin. Yıldız bolup ağrılaşsam äleme, şeýle akbalymdan sehel nalaman. Yaşaryn uzakda bir arduw bilen, ýeriň adamlaryna garaşaryn men. Ata, senden bir daha sorasam bolarmy? Sora ulum, sora. Ata, käwatlar pikirini diýen adamlaryň öňünden çykaýa. Ýa-da ine käwatlar oýlanýan zatlaryň başa baranok. Göwüňe dur ulum. Onsoňam käte adam bir zat bar dep kiretse, şo bolaýaram. Dogry. Ne bileýin. Ata, nädip düşündirsem käm? Käwatlar bu bolýan zatlara düşünür ýalylar. Bir durmuş da ulum. Sen helk sorayan zadyňmy? O biziň pederlerimizdir. Keseki gelmedi. Düşündüňmi? Sag ol ata.
Gurban nazar. Bahara men adımdan hat yazıp ber diýipdim welin. Ne yaptın ay? Hawa yazdım. Ana taýyn alay. Maňa da ýazyp beraýdy. Goşgucugam goşansyň ha. Hawa ana göreňokmy? Men ýazmaga ýaltanamok. Men ýazsam hakykatdan daşlaşarsyňyz. Özüňiz öz eliniz bilen ýazsaňyz gowy bordy. Meňem hatymyň arkasyna goşgucugam goşarsyň ha. Atan kyýaly. Be, munay. Men näme diýen, bu näme diýe? Oglanlar. Bu haty bahar okan soň Atajan, men diňe senki ornýer. Recep saňa ýazmalymy? Ýok, maňa. Näme? Şu wagtda seni gowunyň ýaraýany ýokmy? Yollaşmaly mümkinmi? Hem üçin giýjagalyňyz? Söýdüm çyn ýürekden, şowully bagtym. Söýdüm bilbilleriň söýüşidek ýady. Kämillik ýaşyna ýetmedik wagtym. Kämillik ýaşyna ýetmedik gyýdy. Munuň günäkär sen nälidiler? Munuň günäkär başlanýyş duýgy. Kämillik ýaşyna ýetmedik wagty. Kämillik ýaşyna ýetmedik söýgi. Salam oğlum. Mümkinmi? Ýerden gelýän. Tapak gutaran soň. He, Gurban nazar. Men häzir kakaňa hat ýazjak. Öýe baran soň eline berersiň. Goý bilsin oğlunyň okaýşyny, tertibini. Geç ýerine. Magtymul atamyzyň ýazan eserlerini, ýagny öz döwrüne okan şahirlarimyzyň biri Molla Kemini şeýle diýipdir. Büyük akıllarymyz Magtymul Pragy poeziya meýdanynyň ähli hatyryny orup gitdi. Bize diňe oň hoşasyny çöpleýmek galdy. Ay näme söz diýjek Pragydan soň diýip gaşytýasyň ýeterlik bilen. Hoşa goýun morsa şoňa da şükür, şoň goýun hoşasam ýeterlik bide. Ýankaýdandan marada egerde kimde sorak bar bolsa aýdyp biler. Haýsyňyz aýdýaňyz, kimde sorak bar? Ýollaşmalym. Hawa Ataýew, ber soraňy. Ýollaşmalym. Magtymul Pragy öz goşgularyny şahirdir akyllarlar bilen aýtşaýdy. Mollym, ýöne bolýan ol özüniň 2 ýa-da 3 asr öň ýaşap geçikden şahirdir akyllarlar bilen nädip aýtşaýdyp biler? Ha? Şeýlemi? Ataýew. Bu soraga sen kelläňe geljek zat däl, ana otur ýerinde. Gurban nazar. Bu sorag senkimi? Soragdyňa menki däl, hemmämizinki. Bu arada özümem kän oýlandym. Nädip? Diňe ýekeje ýoly bar. Olam diňe adam ruhy. Diňe ruh arkaly. Ýa-da adam uklap ýatyrka. Aňydan çagy. Nädip beýle bolýar? Bilmedim. Ýöne aňyan. Muňa mysal edip şu goşgy setirlerini aýdyp bor. Bir gece ýatyrdım tüniň ýaryna. Bir dör datly gelip turul diýdiler. Habar bermiz saňa pursat çaýynda. Şo ýerde ärler bar görgül diýdiler. Nazarym ýetişgeç ol dört merdana. Köňlüm joşa geldi başym gerdana. Gurban nazaryň näme diýjek bolýanny?
menem çalarak ağlayan. Yöne on duyup görüşýäli, duyup gör ağ bilen mutda. Berekella Gurbannazar. Ol öz pikirini başgaça beýan etdi. Bolýa sag bolun, tapak tordy. Ýörem aýdyň hem şuňmur hakykat bar. Diýerler ölüpdir. Diýerler ölýär. Ýöne şu ölenler müň ýyllar ötüp başga bir bolup iňýär bu dünýä. Beýle bolsa kim kämeniň geçmişim? Şahyr-myka? Aşyk-myka ýa daýhan? Ya ol namart-myka çyn sözden gorkýan? Hem gorkusy üçin çyn söze düşman. Eger şahyr bolsa meniň şygyrymy özüm bolup menden gizlin okýanlar. Ejiz şygyrym üçin saçlaryny ýolup menligine acı göz ýaş dökýänler. Eger aşyk bolsa söýmediklenme, söýýän diýenime ýanyp işýänler. Ol meniň ruhumyň kadasy ýaly, öz päkligi bilen maňa düşmanlar. Dünkü Gulyaka bolupmy ata? Elbetde oğlum. Ýöne bir işe deňde kelläňden äli pikiri aýryp taşlamak gerek. Wah, şo bolanok da ata. Kellede müň pikir däl, milyon pikir bar ata. O näme pikir oğlum? Oýne diýenler ata, degişýän. Ya sen birine aşyk bolup ýörnä dersiň da oğlum. Kimiň ýyly? Aýtany. Şu men sağsulyga gatökdedirn. Aýday oğlum. Wi nikahda gyýyp bilýäne. Men ähli adamyň nikahyny gyýyp ýörnä oğlum. Ýok la ata. Men ilki ýokara kuzaýyn bar utaraýyn. Onsoň görerse. Ay onu özüň gör da oğlum. Birden bir uruk ýüze çykaýsa. Şu gulozu maýdaýgyn. İyice ünlü tapawdy ýok. Salam olim. Salam, kim gerek? Atayva gerek. Atayva. O. Atayva. Gel gyýdym. Çagyrýarlar. Gel gyýdym. Temamyzy dowam edeliň. Me? Kimi verdi muny? Gurbannazar. Kim? Me, äki diýdina. İçinde hat ýok, goşy bar. Sen min goşgudy ony näme bilýän? Aýyan ýolla açyk Ýyl göräýdi. hatyny okumak gowy däle. Bolýa düşündüm. Gidiver. Eger seni özüm döreden bolsam, hyýalymda, arzuwymda her günüm näçe jan etsem-de, hyjyk etsem-de seni beýle söýüp bilmezdim gülüm. Eger seni özüm döreden bolsam, bolmazdy söýgüýümiň gizlin manysy. Ähli zat men üçin bolardy aýan söýgüýüň ajap sırlarynyň barysy. Sen gülüm men üçin täsin bir dünýä, onu täsin edýän sırly duýgudur. Söýgü diýmek, şo duýgunyň manysyn düşündirmek kyn bolanna söýgüdür. Ähili haladyňmy? Howa gatyň ötýärsiň. Me? Yok, men muny seň üçin ýazma. Senin gözlüğün karalığı diyecek asmana mengdeş. Amen gülü şu asmandan zemine kaçyana mengdeş. Gurbannazar. Bu näme? Salam oğlum. Tapak wagty näme işläp ýörsiň? Inni kakan özüm görmesem boljak däl öýdýän. Çagyr mektebe gelsin. Men sana näme diýipdim? Urş veteranlar barada goşgy ýazypdym. Ine de ýeňiş bayram ýetip geldi. Ýazdym oğlum. Säýetme oğlumy da görkezim. Şeýlemi? Näme diýdi? Elbet dälidi. Han men tapşyrygym. Eneler hakynda da ýazypdym. Ýazdym. Inemi oğlum. Han göreýin. Eneler jomartdyr, giňdir eneler. Özüň ýazdyňmy? Howam oğlum.
Olur kıyın pursatın kömegi geler. Ömür boyu ona beren jebrini ahir bir söz üçün bağışlap biler. Bağışlar da baky yumar gözünü, awaz atan münür zemine gider. Diňe özi gitmez beren jebrini sütemini ýany bilen äkider. Sen on soň ağlarsyň, tutarsyň için, emma sen gözleriň şo bagy tadardyr. Ene soňky demde günäňi öter, ýöne oň ötdügi saňa jezadyr. Güýdüm sen edip, sen bir nusga, sen mani, açýan seniň öňüňde sırlarymyň baryny. Sen dumanly topragyň hem çalsyňen asmanyň bilemeniň köňlüme saçýan paýhas nuruny. Ağ asmanyň giňligin, güýdüň reňkin halayan, ömrümün her ýylyny durna bilen sanayan, göze bilen gulaşlap bu watany, bu çölü, geçip gider durnalar, bu ömrümün bir ýyly. Gaş geçip ýadym geler, durna durgadym geler, geçen ýylymyň ýerine gelmez atylan durna. Yüreğimiň gussasyn, yüreğimiň adaryn jemläp hiç wagt gelmejek durna üçin ağlaryn. Mahal udyň ýeje dümtünüp, ahyry yetenimde halas ýardaňa. Ey Pragy, saňa soraw bereýin. Senden daşlaşýanmy, barýanmy saňa? Gep süýji owazda akymda da däl, her kim dowam edýär saýlan ýoluny. Yok, başga ulurak bir mesele var. Söýýänmi söýüşüňdek türkmen ýyliny. Ýadygar meni şu zatlar söýmesem, söýmedigim, harladygym käriňi. Öz ýylyn söýüp bilmedik kişi, söýebilmez materikleň baryny. Oğlum, ot ýermi? Hawa. Nahar yiyecekmi oğlum? Yo yiyecek gel. Havol ece. Havol. Bu dünya dönüpdir. Bir çyryk hoda, görüň adam zady ne hyýal eder. Hodyň maňzynyň çyryklygyny gabon döňmän kaň bilip bolanokda. Döwüp göz ýetirenden soň bolsa, bileniň peýdasam ýok. Inäni söýmedik ýurdum söýmez, ýurdum söýmedik jahany söýmez, jahany söýmedik özüni söýmez. Yer nirde, gök nirde bilip bolanok, baky ilkinji gar ýagýar diýene. Onuň ýerde dynnym ýaly kasy ýok, gyýdädimi bilen düşýär diýere. Bu gar birinji dällimi günji. Ol ýyllaň hasabyn undup ýagýady. Ol kimiň birinji, kimiň ýüzünji, kimiň bolsa 17-nji gardy. Sen familyaň Bäşinfmi? Onu sen Bäşinf diýdiň dämi? Hawa. Sen haliponno täzel gozu taýynlyk görüp gelaýsyna bolýarmy? Gaýdaý? Bolmadymy? Wah, bolanokda köşek, bolanokda. Salamu aleykum. Wa aleykum esselam. Wa aleykum. Eziz Gurban Nazar. Geç.
Bolya. Paýede durmuş. Şu düşünjeleri siz öz dörejiligiňiziň hemde durmuş tejribeňiziň misalyna adyňlaşdyryp berip bilmermisiňiz? Gyrjdanlyk pozisiýasyna siziň düşünjeňiz ol türkmen poeziýasyna nähili ösürlýär? Hawa kimde näme teklip bar? Dünya şahirlerinin, Sultanlı, Türkmen şahirlerinin içinde kimleri ayretin sarpa koyyanız? Sizin halipaňyz. Yaş şahirlerden kimlerin koşulları sizin göňlüňizden turýar? Kapiýa hakynda Aleksandr Sergeyevich Pushkin'in şeýle sözleri var. Ýerde geçdi ak goşa gülenmeli bolar mukam edýän. Sebäbi rus dilini kapiýa juda az. Ak goşgy barada. Hemde türkmen diliniň kapiýa mümkinçiligi barada. Siz näme aýdyp bilersiňiz? Şahir şahsiýet bolmalydylar. Şu meselede sizin pikiriňiz nähili? Biz muňa bir topar soralar berýäs weli. Bu biz diňleýän oga. Umuman poeziýa diýen zat näme? Biziň edebiýatymyzda, sunawatymyzda şu soraglaň meşhurduny näme bilen delilleşdirmeligini bilip bolanok. Durmuşyň öýdi göreş. Bolmasa bu halipalar beýdip öz diýenlerini öwürçok bolup ýerde oturmazdylar. Diýmek menem öz pikirimi orta atmaly, görüşmeli bolýan. Ýöne her hal bular halipalar ahyry. Daşdan aýlajak bolaýyn. Birden bar edeni ürküden urwagasyna degmedi bolaýmasyn. Näme-de bolsa halipalara inni döwür üýtgedi. Millilige üns bersek gowart diýetim gelýär. Beýle diýerde wagt ýetin bolsa gerek. Ýa-da bulary hiç zat diýmän. Özler soň düşünür. Soň biler daýtymkä. Garaz kellede de hemişekiler ýaly men pikir. Her hillik balla adamlara duş gelýän. Bolya gurbannadyr. Bar öteýt. Sağ bolun. Aýtdyma men size. Ol ören zekinli hem soğut ýigit diýip. Hawa? Hawa, ýene kimden el teklip bar? O şahirin hemme setirlerini Hudaýyň ady wa bolýarmyşo? Bolýarmyşo? Näme üçin adamlar biri-birinden doýanýaly? Muň sebäbi nämeke? Insan arasyndaky ýagşy söz, gowatnaşyk ýa-da birek-birege rehim şefagatly bolmak gaty kyn zat byka. Urşun goýan agyr ýetkisi adam zat hakydasyndan entek-entekler çykmasa gerek. Aman gelipdir berdi. O gara sağlam. Selamun aleyküm kanka. Näme üçin içkinden içkin urşy ýatlaýar. Ýatlamazlyk kyn. Onuň yüreklerde goýan ýygyny ýyllar, ýeller ösürenok näme üçin? Ece, ay Ece, kakam nädip tanarkam? Ine görürsin, olaryn daýawdyr. Oňa dönme. Ön görmedigen bolsa, gözüň kakmışdygy bet, ana men kakam diýersin. Şeýlemi? Onda tanarym. Gel oğlum düşüreyim seni. Olda yetişmedi. Men ödüm ýörekdiýen. Özüm yüreğinin bolmaz. Gel hanı bol.
Assalamu alaykum. Sağaman geldin oğul. Murat. Geldin mi? Batırcan. Oğlum. Kakan. Kakam. Oğlum. Men şundur men urşa boran garaýşym. Hiç aňymdan gidiberen ok. Şoň üçin urş temasy, nesiller urşdan soňky duruşyk, taýyp ýaly eserleriniň içinden erşarbat sorup geçýär. Bu eserler men ömrümiň örködür. Egerde nazaryň aýlasaň şoýan, daşmya insanmy durursyň bilmän. Ýöne oýutmaga daş bolan teni, senne kudret hany, keramet hany. Asmanyň manysyn, dünýäniň sirryn, durnolaryň setirini okaýar. 70 ýyllap aýra düşen masaly, şeýle oto kukuryny oýkoýar. Bagysyna göwe garap ýatyryn, düşek edip ýaş maýsaly topragy. Barmaga gök ýuwa sarap ýatyryn, men dünýäniň daraltynyň ýapragy. Unutuyan özümi, unutuyan bada, yaşıl tebiğata siňýänne gidiýän. Bak tebiğatta, bak dünýäde, özümi gül, toprak, maýsa dürüýdýän. Adam ölüm diýip tapypdyr bir zat. Ölüm näme? Tebiğata garylmak. Bahara gül bolup getirmek şöhrat. Daň seherler pyntyk bolup ýarylmak. Duda adyrakmy? Ay adyrak bolsa ta. Han Gurbanadar nerede? Badur storoklarda. Häzir geler-de ho. Ýöne ýyllar geçip, üýşüp deň duşlar. Göwotun üstünden basanna kadam. Otlar olaň aýagyna çyrmaşar, saklan diýän ýaly mehriban adam. Keypiňiz neneňsi? Barmydyr bir tap? Gelip görmüsiňiz başlaryňyz jem. Emma şu otlaryň ýüzüne garap, menligimi bilmez, olaň birsem. Enecan, assalamu alaykum. Älik salam oğlum. Ýeködüňiz bärde näme işleýäňiz? Men ýeke däl oğlum. Ynha sen bolýyn ýeke. Men näme üçin ýeke? Sen pikirdeşiň, sırdaşyň ýok balam. Sana düşünýänler az. Düşünmeýänler köp balam.
Sen bu dünyada özüňi ýeke ýalňyz duýan balam. Ýazýan zatlaryňa dogry balam. Handursun enejan. Düşnüklüräk aýtsana. Sen näme düşünýärmi dama hoglukmy? Onu özüňe bilen ok balam, hoglukmy da. Näme de bolsa ýaş başyň var. Adam ýene diýir käsiri bary. Howata. Soňuňy gadyrymma dedip. Depeňi täze edip. Serpay yapsaňam peýdasy ýok. Arşa çykarmagym geregi ýok balam. Enejan, enemjan, handurtunu. Enejan, tägin seni düşünmedimle. Allah ýaryň bolsun. Jan balam. Ruanadır. Niredesin? Ruanadır. Niredesin? Ruanadır. Niredesin? Gel nahar bişte. Bu sehra, bu uçmak beceriya biri. Bizim söýgüýümizden berip aklygyn bu ýaşyl ummana sink gideliň. Hem bolalyň bir bölegi päkligiň. Han Gurban nazar nerede? Söýüň meni yürek söýgü küýtüýär. Şeýle bir küýtüýär ýok çakçyny. Ýekeje adama ýeterlik söýgü bilen bir pursatlyk söýüňsiz meni. Maňa kän zat, ulgar zat gerek däl. Eliňizi ýüregiňize goýuňsiz. Size söýgü bilen ýüzlenýän güllem sözlerimi kese çekmän söýüňsiz. Söýüň meni, ähli erkek hem dorku bilen size tarap ýollar çekeni. Ýeke özüň söýüp berdiň elmadan bir adajyk agyr düşýär ekeni. Söýüň meni, siziň sadyk kuluňyz, soňra menden size galar şeýle pay. Men size bahasyz serpay ederim. Şalaryň elinden gelmejek serpay.